açılıp ulanmaga berildi. Bir de hormat prezidentimiz Mitçi toplumy, onun desgalary, binagarlygynyň hemde bedeginiň aýratynlyklaryny tanışdy. Ýeri gelende Türkmenistanyň döwlet siýasatyna şöhraty ata-babalarymyzyň ruhy ahlak gymmatlyklaryny, olaryň insanperwer ýörelgilerini aýyl saklamaga aýratyn üns berilýänini bellemek gerliklidir. Ýurdumyzda dine uymagyň erkinligini öpüşen etmek üçin ähli şertler döredilýär. Şeýlegem her bir musulman üçin mukaddes bolan haç bardyny bir jaý etmäge ýardam berilýär. Mescitleriň İslam dünýäsinde alymyň we bilimiň ilkinji merkezleri, jemgyýetiň ruhy durmuşynyň jemlenen ýeri bolanlygy hemmelere mälimdir. Häzirki döwürde paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň vilayetlerini gurulan we gurulýan mescitler öýleriniň binagarlyk çözgüdünni milli binagarlygyň we bedegiň iň gowy däplerini jemleýär. Şunun bilen birlikde olar jemgyýetde raýat alaçygynyň potulandyrylmagyna, asyrlaryň dowamyny döredilen halkymyzyň parasatly dep desturlarynyň we öz bolşy urup adatlarynyň dowamytlygyna ýardam etmelidir.